Agalar aýtdylar ki, bizler eger şul Abu Bakryň özi wafat edasa, şuňa derek Utba bin Rabiany ýa Ukba bin Abi Muýtyň birini kysasan bizler katyl etjek diýdi. Hondarlyk üçin, inagadarlyk üçin, neňdarlyk üçin diýdi. Amma eger Wepat etmese Watanygym özüne gelse Watanygym onda bul gören jezalary hakyndan diýdi näme üçin ki Muhammediň yzyna ereşipdir bul diýdiler kafyrdylardyk nagalar doganlar hatda çöpülläň ijeleri hem musulman bolmanty Ummul Haýr Selme binti Sahr diýdi ijelerine ijesi nämedan bolsa mähriban özüne gelinçan ijesi ýüzlerine suw sepip ýüzlerini syryp wa ýelpip Durdular we ynagalaram gitmän aýlanyşyp, ýanynda oturyp durdular, ta şamaça özlerine gelmedi we şamdan soň gözüni açdylar. Soň bula-ha özüne geldi diýip begenişip, daşyna üýşdüler ynagalary. Soň Hezreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň agzyndan owwal çykan kelime şuldy ki, Meniň dostum Muhammediň haly närakam diýip soradylar, Subhanallah diýiň babar. Ýene şona-ha kafyrlar, zalymlar katl edeni ýokmy diýip, şuny sorady. Soň Gulyň agalary aýtdylar ki, saňa şul gelen musybatlar, teklipler şu Muhammediň elinden geldi, ýene hem özüňe gelenden soň, bir günläp bihuş ýatyp, ýene hem özüňe gelenden soň şony soraýarsyň diýip gahar etdiler. Osoň ejesine aýtdylar, Iki nämedem bolsa wepat etmän eken, özüne geldi. Muňa bir mulaýym zat iýdirginiň diýdiler dänigim bular bir tarapy gahar edip, bir tarapy itminan tapdylar-da turup gitdiler. Bir ejesi galdy ýanynda aýallary bilen we gyzjagazlary bilen. Soň ejesi muňa bir mulaýym süýtli atara bişirip gelen eken, kişini bir iki çümçe içireýin. Amma ony çümçeläp agzyna alyp bardy, oglum al şuny içginiň. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhunyň özi aýtdylary ki, eý eje, Men Allaha kasam içýärin, ta wagty ki öz dostum Muhammediň mübarek ýüzüni görüp, onuň saglyk we salamatlygyna itminan hasyl etmesem, men bul aşyňy içmeýerin diýdi. Garaň aziz kowumlar, Hazreti Abu Bekr Siddik we sahabalar pygamberlerimize närakam wepadarlyk etýärdiler, närakam muhabbet etýärdiler. Pygamberlerimiziň waryslary ulamalar, talyby ilimler, kary Kuranlar, olar pygamberleriň warysy bolýar. Bizler hem pygamberlerimize, onuň waryslaryna baýat ki Abu Bekr Siddik ýanak muhabbetimiz we yhlasymyz bolsa inşallah kamýaplyk bar. Şol jähetden Bul taryhy yslam bizlere sabak berýär ki pygamberlerimizi jandan aziz görmeli. Pygamberlerimizi maldan aziz görmeli. Pygamberlerimizi ähli awlatdan aziz görmeli. En-nebiyyu awla bil mu'minina min anfusihim. Allah Taala aýtýar, pygamber musulmanlara janyndan hem görä mahbub bolsun baýat. Her kim iki janyndan görä pygamberi ýagşy bolmasa, ol musul ýagşy görmese musulman bolup bilmeýär eken. Hazreti Abu Bekr Siddik janyndan görä, awladyndan görä, ijesinden görä, malyndan görä Hazreti Abu pygamberlerimizi mahbub görýärdiler. Soň ijesem käýinde şul musybatlar seň üstüňe Muhammed sebäpli geldi. Ýene sen Ony soraýarsyň, Sen Muhammediň gamynda bolmagynyň, iýginiň, içginiň diýse Hazreti Abu Bekr Syddyk kasam içdiler ki, ta wagty ki, maňa Pygamberim, mahbubym, dostum Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň halyndan habar akelip bermeseň, men iýmeýärin we içmeýärin diýdi. Soň bularyň ejeleri perzenditi ýüreginden tutýardy. Men seniň dostuňdan habar alyp geleýin diýdiler, dänigem turup, bularyň özi Hazreti Omar ibn Hattab razyýallahu ta'ala anhunyň giýewleriniň uýy bardy gapdallarynda. Olaryň giýewleri Said ibn Zeýd musulman bolandy. We olaryň gyz dogany Hazreti Fatyma binti Hattab diýerdi, bulam musulman bolandy. Şondan baryp habar sorap geleýin diýip, ýaňky Ummul Haýr, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhuň ejesi şolaryňka gitdi. Soň bardylar. Barandan soň Fatyma binti Hattab Hazreti Omar razyýallahu anhuň gyz dogany. Munuň öýüne bardylar-da Hazreti Abu Bekr Siddigiň ejesi soradylar ki, Muhammet nirdekä? Meniň oglum özüne gelenden soň nan iýmän otyr, Muhammedi soruyor. Şonuň bir halyndan habar edip beramasak, ol nan iýjek däl diýip kasam içdi. Diýip ejesi aglap şö diýdi. Fatyma binti Hattabyň özi bilýär ki, munuň ejesi musulman bolany ýok. Wa Meniň razymy hem ýene merdimlere paş edamasyn musulman bolanymy diýip aýtdy ki, meniň Muhammedden näme habarym bar? Men bir öýde oturan aýal bolsam, sen gelip menden soraýarsyň diýip şö diýdi. Amma ogluňy soramana baraýyn, ogluň ahwallaryny soraýyn özüne gelen bolsa diýip, Hazreti Fatyma binti Hattab ýaňky Abu Bakr Siddigiň ejesiniň yzyna ereşip, bular öýüne gaýtdy. Huwa geldiler Hazreti Abu Bakr Siddik jaýyndan turup bilmän ýatyrdylar, amma özüne gelendiler. Gelip ahwal purslyk etdi, hallaryny sorady. Soň Fatyma binti Hattab razyýallahu taala anhadan Hazreti Abu Bakr Siddik sorady ki, Pygamberlerimizden habaryňyz barmy diýdi. Soň Hazreti Fatyma binti Hattab ejesine tarap işaret etdi ki, Ejeň bara men aýtsam diýdi. Ejeň meniň musulman bolan razymy eger meniň agama aýdasa, ýa ol kafirleriň zalymlaryna aýdasa, meniň üstüme bir ketde müşkil peýda bolar diýip, ol aýdyp bilmän ejesine tarap işaret etdi. Ejeň bar gördi, men nädip aýdaýyn diýdi. Soň Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala aýtdy ki, ejemden gorkmagynyň, ejem seniň razyňy paş etmiyor, aýtgynyň diýdi. Soň Fatyma binti Hattab razyýallahu taala aýtdy ki, Pygamberimiz şu pillän Hazreti Arkam razyýallahu taala öýünde aman sag bar, olara hiç gep bolan ýok, sen bar hata bolma diýdi. Muny eşidenden soň Hazreti Abu Bakr Siddik durup bilmediler. Ejelerine aýtdylar ki, eý ejejan, eger maňa nan iýdirjek bolsaň, meni hoş etjek bolsaň, meni Pygamberimiziň dostumyň ýanyna bir alyp bargynyň diýdi. Soň ejesi aýtdy ki, oglum, sen meni köp teklife goýduň, amma seniň muhabbetiň, seniň perzentligiň mähri meni bul hyzmaty etmeklikden saklap bilmiýor diýip jaýyndan turdy. Iki mama ikisi goltugyna girdi, birisi ejesidi, birisi Fatyma binti Hattabdy. Hazreti Ebu Bekr Siddigy jaýyndan turuzdylar. Maýda-maýda ýöredip gijäniň içinde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna alyp bardylar. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem işikden Hazreti Abu Bakr Siddigiň gelýänini görüp, iki sany garrynyň Onuň goltugyna giren, onuň ýördüp gelýänini görüp Pygamberimiz jaýlaryny böküp turdular. Pygamberimiziň mübarek gözlerinden ýaş jary boldy. Çapalak gelip dostlaryny gujaklap aldylar we muny abaýlap oturtdylar. Ahwallaryny sorady. Näme boldy? Huwa Atada teklifa bolan ýokmy? Hazreti Abu Bakr Siddik aýtdylar, Ýa Resulallah! Indi siziň mübarek ýüzüňizi görenden soň, siziň zindeligiňizi görenden soň maňa hemme musybatlaryň özi aňsat indi hemme dertlerim gitdi diýdi subhanallah diýen owaz. Indi mende dert galmady diýdi. Indi mende iza galmady diýdi. Indi mende teklif galmady. Men şuňa bir hatatym ki meniň pygamberimi katl etdimikäler kafirler diýip diýdi. Aziz kowumlar, garaň Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala Pygamber sallallahu aleýhi we selleme etýän muhabbetlerine. Ana soň bular itminan hasyl edenden soň, soň bular taam iýdiler. Soň bular näçe takwiýe boldular. Hazreti Ali razyýallahu taala anhu bir gün bularyň ol münberde hutba berip otyrdylar, tablyg aýdyp otyrdylar. Soň Hazreti Ali razyýallahu taala anhu soradylar kowumlardan. O kowumlar, O kowumlar, sahabalaryň içinde hemmeden bagaýrat adam, hemmeden daýaw adam, hemmeden gaýratly we jüretli adam kim aýdyň diýip sorady kowumlardan. Hazreti Ali radiyallahu ta'ala anhu. Hazreti Ali radiyallahu ta'ala şiri hudalygyny bilýärdi hemmesi. Hazreti Ali radiyallahu ta'ala anhu her bir palwanyň mukabalasyna çyksa şikest diýip gaýdan ýokdy, şikest berip gaýtýardylar subhanallah diýip awazy bilen. Gazway Haýbarda Kalay Kabus ki her bir sahabany serguruh edip goýberen pillasynda fetih bolmady. Amma Hazreti Ali radiyallahu anhu serguruh edip goýberen pillasynda Hazreti Ali radiyallahu anhu ras kalanyň derwezesine bardylar. Derwezäniň bir pellesini goparyp, atyp urdular. Sahabalar aýtýar ki, on nefer bolup göteriljekdik, göterip bilmedik diýýär. Allahu Ekber diýen awazy bilen. Şu rakam kuwwat Allah Taala öz şirine berende. Munuň ajyp we garyp wakalary bar inşallah wagty pursatynda aýdyp bereris. Kowumlaryň hemmesi aýtdylar ki sizden görä bagaýrat ýok sahabalaryň içinde siz şiri hudasyz. Kalaý Kamusy feth eden bagaýrat sahaba siz. On nefer palawanyň göterip bilmedik derwezesini göteren palawan siz diýdiler Hazreti Ali radiyallahu anhu. Hazreti Ali radiyallahu anhu agladylar. Ýok, sizler pahlawany tanymapsyňyz diýdi. Bagaýraty tanymansyňyz diýdi. Menä her kim meniň mukabylyma gelse oňa şikest berdim diýdi. Amma pahlawan Hazreti Abu Bekr Siddiqdi diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Bagaýrat Abu Bekr Siddiqdi ki men bir gün gördüm Kuraýşyň hemmesi paýgamberiň daşyna üýşen pilläsinde ýek-ýeke özi paýgamber aýryp meýdana çykardy we özi Gana bulaşdy, amma Pygambere nejat berdi, bagaýrat Abu Bekr diýdiler, subhanallah diýen awazy bilen. Ha, bagaýraty tanyň diýdi. Menden görä Abu Bekr bagaýratdy diýdi. Sahabalaryň hemmesi Hazreti Abu Bekre ihtiram edýärdiler. Resulullah'yň awwalin dosty diýerdiler. Hazreti Umar radiyallahu ta'ala anhu bir gün aýtdylar, Eger Abu Bekr Siddigiň özi şul bir gije ki Pygamberi alyp, kiftine göterip, gary Sawrga çykardy ki, kança ýüz put belentde hajylar görýär, pygamberleriniň kiftine göterip çykardylar. Gördüler ki, pygamberleriniň aýaklary zahmy bolan eken, aýaklary ganan ekeni. Ýa Resulallah, meniň kiftime miniň diýdi. Pygamberlerimiz aýtdy ki, Eý Abu Bakr, seniň öz aýaklaryňam zahmy bolup ýatyr. Hazreti Abu Bakr Siddik kasam içdiler ki, Ýa Resulallah, eger meniň kiftime münmeseňiz, men bir gadam atmaýaryn diýdi. Kasam içip aýtdylar ki, meniň kiftime münüň, meniň aýagym zahmy bolsa bolsun, meniň aýagym döwülse döwülsin, amma siziň ýüpekden mulaýym aýaklaryňyz zahmy bolmasyn. Bolsa Hazreti Abu Bakr Siddigiň muhabbeti. Hazreti Omar radiyallahu ta'ala anhu aýtýarlar, eger Hazreti Abu Bakryň özi şol bir gije eden hyzmatynyň sowabyny maňa berse diýär. Men beşde ömürdäki eden sowaby Abu Bakra berjek diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Şun ýanak Abu Bakra ihtiram edýärler. Näme üçin ki Abu Bakr az teklipler görmedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň hyzmaty üçin Şol jähetden Hazreti Ali razyýallahu taala anh aýtdylary ki, sahabalaryň içinde gaýratmend, bahadyrragy, jüretmendrägi kim diýdiler aýdyň bawajybele? Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu. Garaň Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu we Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şulakam teklipleri diniň ýolunda gördüler. Hazreti Osman razyýallahu taala anhu rowaýat etýär mutewejjih boluň. Men diýýär bir gün Hane-i Kabanyň ýanyndasym diýýär. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemem geldiler diýýär. Hane-i Kabany tawaf etmäne başladylar diýýär. Hane-i Kabanyň daşyndan aýlanan aýlanan pillesinde bir tarapynda Ukba bin Abi Muaýt, Abu Jahl, Umayya bin Halaf, ana bul kafirleriň özi Hane-i Kabanyň hatymy bar, hatymy Kaba bir haýaty bar, süýşük haýaty bir tarapynda. Şol haýatyň üstüne götüni goýup otyrdylar diýýär. Osoň her wagt iki pygamberden Hane Käbäniň daşyndan aýlanyp Hatymyň ýanyna gelen pillän pygamberlerine sögüp ýörseler diýer. Gaty-gaty alfazlar istimal edip ýörseler diýer. Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem ýaňdan aýlanyp gitdi ýörseler diýip bularyň gepine gulak asman. Ýene aýlanyp şul Hatymyň duşuna gelen pilläsine ýene sögüp ýörseler diýer. Ýene aýlanyp ýene Hatymyň duşuna gelen pillän ýene sögüp ýörseler diýer. Üç mertebe aýlanyp üçlenji mertebesinde Duşuna gelen pile pygamberlerimize gaty sökdüler. Pygamberlerimiz kahru gazap bilen ýaňkylaryň ýüzüne garadylar we aýtdylar ki, sizler betzybanlygyňyzdan, sögünjiňizden gaýtjak dämi? Ta wagty ki Hudanyň azaby üstüňize nazyl bolmasa. Wellezî nefsî biyedihi ma ursiltu ileykum illa bizzebh. Kasam ol zatda ki meniň janym onuň kabzasynda, men sizleri goýun ýaly berip soýmana geldim diýdi diýer. Allahu Ekber diýip awazy bilen. Ha, häli musulman bolmasaňyz bolmaň. Gazwy Bedr bilen Gazwy Uhudda Huda hukmy jihat maňa berse, men we meniň sahabalarym sizleri goýun ýaly berip soýar diýdi diýer. Allahu Ekber diýip awazy bilen. Şo diýenden soň ýaňkylar titreşip galdylar diýer. Karypyky Hatymyň üstünden ýykylyp gitseler diýer. Pygamberiň syýasatçysy bol. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanynda perişdeler muhafyz bardy. Bularga teklif bermeklik üçin, el yza bermeklik üçin ýanyna gelse perişdeler difa edip ýörseler. Pygamberlerimize olaryň özi ýakynda gelip azar berip bilen ýokdular. Allah Taganyň özi hifazat etdiyor ki, soň paýgamberlerimiz şö diýenden soň bular titreşip galdy diýer. Soň paýgamberlerimiz şö diýdiler u, pes tawaf etdiler-de aýlanyp gaýtdylar, maňa bäri gel diýdiler diýer. Men hem paýgamberlerimiziň yzyndan geldim. Soň paýgamberlerimiz maňa aýtdylar diýer, Abşiru, eý Omar, sizler eý Abu Bakr, Osman, Hazreti Osman radiyallahu anh rowaýat etdiyor, eý Osman, sizler war hata bolmaň. Sizler jigerhun bolmaň, dyk bolmaň, bişek Allah Tagalanyň özi muzhiru dinihi, bul dinini hatmen kamýap eder diýdi diýer. Bu Allah Tagala bu kelimesini hatmen tamam eder, bu öz dinine nusrat berer. Şul adamlar ki maňa sögüp otyrlar. Şul adamlar ki maňa syýasat berip otyrlar. Şul adamlar görersiňler häzirse sizleriň eliňiz bilen bular soýular diýdi diýer Allahu Ekber diýdi. Sizleriň eliňiz bilen şular soýular diýdi diýer. Soň Hazreti Abu Osman radiyallahu anh aýtýar ki, wakian paýgamberlerimiz şo pişingöýlikler rast eken 100% diýsek diýer. Gazwa-i Bedirde gözüm bilen gördüm ki, 70 sany adamy bizler we biziň hem diwallarymyz elleri bilen soýdular diýer Allahu Ekber diýip owazy bilen. Şu Ukba bin Abi Muaýt ki paýgamberlerimiz boýuna çadyr taşlan ki, Gazwa-i Bedirde bir esir boldy. Allah Taala Hazreti Jibril salatu vesselamy iberip goýberdi ki, eý Muhammed, owwal bilen şu zalymy soýuň diýdi. Soýuň bu zalymy. Munuň eden zulumlary sahabalarga we hemsaýasyna Muhammedur Rasulullaha az däl diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali radıyallahu anh aýtdylary ki, muny eltip boýnuny gyrkyp taşla diýdi. Hazreti Ali radıyallahu anh aňra alyp gitdiler. Ukba bin Abi Mu'ayt, waý zat diýip gygyrýardy ki, meniň yzymda gyzlarym galdy. Aýallary bulardy, näme bolar diýip gygyrýardy. Amma onuň dady-perýadyna Hudanyň gahry-gazaby gelenden soň hiç kim ýetmeýär. Hezreti Ali şiri Huda fakat boýun ýanak edip boýunlaryna gylyç goýup soýup taşladylar. Ibret boldy tamamy alamga Pygambere azar berýän zalymyň özi. Sahabalara azar berýän zalymyň özi. Şol jihetden aziz kowumlar wagtyňyzy köp aljak däl. Pygamberimiziň gören teklipleri az däl diniň ýolunda. Baýat ki bulary eşidip sabak alaly. Ibret alaly, bizlerem dini mähkem tutaly, din üçin gurbanlyk bereli, din üçin janymyzy gurban bereli.